İnan yani anatom yani 4 gedek tavşırdım. Gistologiyan 6 gedek, statistika 3 gedek. İşoğun avariya boldum men, motorum madi. Başta gittim, çıkanımdan elimde menek zatlar ördü. Senin 6 tane çimedana geldim. Gecem bilen durmuş çıkça gıydı alınyan, bukça yalak, polis tratis ettik iyi. 6 tane koş özümem çöp 48 kilo. Neyini götürmeli? Hemmelere assalamu alaikum. Men Aqjawul Amanova. Hazırki vaqtda Xitoy davlatında yaşayan ve özüm yaş ece businesswoman hem doktor hem kosmetolog qanday bir necha ishlar olib bargan ve bu mening ilkinchi podkastim. Aqja bilan podkast atli perdachama hoş geldiniz. Bugün men size nädip men Xitoyga geldim, şol barada gurrun vermekçi nasip bolsa. Onun hem çayınızı alın, kofyanızı alın da ekran başına geçin. 2017 yılda Xitoy devletinin Şanghay şehrini okuğa geldim. Endi men size başta nädip okuğa gelenim barada gurrun vereyim. 2016 yılda mening ejemin işgäriniň ogly daşary ýurtda okuýardy ve şonun usulen men Xitoy'a gelmek istedim çağısına yani özüm töläp. Şeylerde başka şäherde daýdamyň çağlar hem okuýardy ýöne olan şäherine interesim bolmady näme üçinler. Şeyde başka şähere gelmek islew bilen şol adama ýüz tutdyk. Gerekli dokumentlar atlaryny berdi. Men ýygnadım, email usulen uğratdym. Şol döwürler men bir tanışym bilýärdi. Meniň Xitoy'a gitjek bolýanymy we maňa jaň etdi bir gün. Aqja bol gysyn Maktumul Üniversitetde Xitoy üçin egzamin bolýar, geçsen mod stipendiýa diýip meni gaty berenlerdi we şol adamyň eden ýaşylygy häzirlerim men ýadymdan çykanyk bir adamyň şeýle bir sözi meniň Xitoy'a gelmegime itergi berdi. Men uje dokumentler elimde taýyn, gönem ejeme jaň etdim, iş o wagt magazynda işleýärdim. Okuma pul bolsun diýip ýygnanmak üçin sebäbi meniň maşgalam, meni okudy biljek derejede gruply däli. Hawa ejem bilen kakam ayrışana bir neçe ýyl geçipdi. Kakam tarapyndan hiç ýyly finans kömek ýokdy, ejem malum. Menem daşyndan şeýip işläp, ejeme de kömek bolsun oňa da kän agram salmaýyn diýip okutologum üçin men bir magazynda işleýärdim şol lewr. İşden ruhsat aldım, gittim Maktumul Üniversitetine dokumentlarymı tapşyrmana. O taýda spisak asyptyrlar bir neçe ugurlar bar we alınmalı okuwçylaryň sany we 96 san okuwçy diýmek şans bar. O taýda ähli ugurlara bir ýa 2 adamdan Türkmenistan boýunça ýagny 5 vilayetimiz boýunça. Ýana şu taýda logoped bilen defektology 12 san adam alýarlar. Her vilayetden 2 sana plus Aşgabat bilen 12 adam. 5 vilayetin 2'den 10 plus Aşgabat bilen 2 adam 12 adam. Logoped näme, defektolog näme ýa daýaty o barada hiç ýyl bilemokdym. Ejeme jaň etdim, mam, berde asyptyrlar logoped defektolog düşünür maňa näme o zat. Ejem diýdi ki logoped sözleýiş diliniň tehnikasy boýunça muallim bilen, ýagny logoped muallimçilik diýip düşünürdi. Defektolog bolsa dili peltek çağalaryň dilini öýrän bejerýän doktorski taýdan. Men onuň meni hiç ýyl doktorçylyğa howasym ýokdy, arzumam ýokdy, pikrimem ýokdy. Men ýolum onuň ýa jurnalistka bolmakdy, ýa aktrisa bolmakdy. Ya sunwat men gaty gowerýärdim. Kiçilikden aýdymy tansagatnam, garap mektepde bir näçe çärleratym. Garap men ýolum apşy medisina däl, ýöne men şo taýda logopeda tawşyrdym sebäbi şans köp 12 adam alýar. Şeýdip soň egzaminim geçemden soň logoped çakyly hatymy Xitoy döwleti opşlitçerdi medisinadan uğratdylar. Ýagny elimi alamda çakylykda ýazylgydy. Clinical medicine okuýaly jem 6 ýyl. Почему вы нет? Ýylar medisina ýetip bilenok. Menem öz üstümde işler, nisip bolsa öz kärim söýürneyim, ädim etdim şeýdip. Indi nähilek ýagdaýda biz Xitoy'a hökümeti süýlen gelik şo barada size gurrun bereýin. İlk bilen men Xitoy'a gelýän ýyl 2017 ýylda bir gyz maňa diýipdi, biz gutardyk, dereng bize siz geldiňiz diýip. Ýagny
ulu patoklu okuwa alınşık her 6 yıldan qaytalan yaneken. Onu men bilemoktum, şo yüzden eşitdim. Bilemok häzir moş sistemalar ütkendir. O vardı sizin ödüňiz gidip gyzyklan. Bilersiňiz bilim ministrlige barıp. Inni näýlek ýagdaýda okuwa geçdik. Ilki bilen birinji egzaminimizde 5-6 predmetden bolupdy. Algebra, geometria, jemi 20 soru, ikisi bilen test. Kimya, biologiya, ýadymy düşenek. Her aýratyn 20 ýa-da bile 20 bilemok. İngiliz dili 20 tane soru, test hemmesi. Fizikadan. Qarab, birinji egzaminim bizim test ABCD belleýär. Benim tapşırdım, men algebra, geometria, petrak, İngiliz dilim gowdy, kimya, biologiya men şu dokumentler tapşyramdan soň bir kitapda bir molim bilen okapdym, özbaşdyk. Şoň şu ilk işlemde öz bilýänlerimden başladım, bilmeýänimi wagt sarp etmedim. İngiliz dili gowdym ýetýärdi, özümiň İngiliz dilini işledim, soň kimya, biologiya, iň soňky algebra, geometriýany goýsa algebra, geometriýa düşünemem. Men häzir pikirlenýänçem algebra, geometriýa wagt gitse otaydy, wagtym çäkler. Birinci egzaminini tapşyrdım. Sonra dediler plan wagtdan gelin, ýöne talip eşikde bolun, spisak asylar, şo taýda kim geçen bolsa ikinji egzamine girip bilerdi. Ýa neожиданно o talip eşigime geýdim-de gitdim, körum saçly gyzyl koýnakly ýadyma düşýär şogun. Asmaly wagtyndan spisak aty giýjasylar. Menem 500 tane talip bar, o taýda adam gatykän, vilayetden gelen studentler gatykän. Men özüme gowunym ýetenokdy, men geçerin öýdemokdym. Menem öz adymy geçmedikler hataryna gözledim. Gözleýän geçmedikler, geçenler her aýratyn bir ýerde bu gapdalar geçenlerdi. Asýadylar, bu gapdalar geçmedikler adyny asýarlar. Men geçmedikler ýanyna öz adym gözleýän, 3-4 gözleýän adym ýok. Talpada itilip aňyryk geçdim. Geçenler hataryna düşdüm mene. Taştan seretsen aman wagtjy 60 bal. Ýene gözümden aman wagtjy 60 bal. Geçipdir egzamin 60 bal bilen. Ýöne şo wagt 50'den geçselerim allylar okuwa. Sebäbi iň uly bal otaýdy 73-76 olam lewapdan. Ýalňyşmasam aýnur kursdaşymda ýetýän şol. Petrakdan 100'e ýeten, 90'a ýeten, 80'e ýeten okuwçy ýokdy. Şol sebäpden aslında prahodnoy bar 60 yurtdaşyna gitmek üçin şo döwür bizim patomyzy 50'den geçselerim allylar. Bu şans. Şogun aýtdylar molimler ene talaňda jaňadyň daňaçana egzamin bolar, iziňizden iýmäne zat getirsin size diýip, ejeme jaňaçan egzaminden geçdim diýip. Daýdam bilen izimden iýitmäne zat getirdiler şeýdi. Bize men uly zaly otyrys, men telefonumda tarihten zatlar bady öňsgaçaýda goýupdym. Informasiýalar tarih barada. Özüm egzamine girýänçem allygyna tarih okudum. Dağdan 3'te ütken ýalňyşmasam men ikinji egzamine girdim. İkinji egzaminimiz pismini, ýazyw üstü bilen tarih we ekonomikady. Tarihden gorkudatty, düşüpdi ýalňyşmasam garap gow ýazyp bildim. Sebäbi özüm tarih gowjak kapdym, ruhnamany gowjak kapdym. Ekonomika klasyň 10 man merde bar, ekologiýa hawa. Şonu gowjak kapdym garaz. Şeýdi ikinji egzaminden geçdim. Şogun bilýän näme şu egzaminden geçem soň. Şu taýmdan ullakan göz çykdy. Adamyň gözdeki erwedeken inanmaýaňyz şu taýmda şeýle edil göz, nokatly göz. Hatda gelem soň 1 ýyldan soň aýrly şolar ýalag gözlegdim men okuwa geçdim diýip. Yani olam başymdan geçdi netibeden. Şeýdi hökümet terapi bilen Hitaýa okuwa geldim. 2017-nji ýylda Şanhaýda dil okudym. 2018'den 2023-nji ýyla çenä bolsa Wuhan okudym. Ine men nädip Şanhaýa düşdüm, nädip Wuhan'a düşdüm, şo bardy size aýdyp bereýin. Kada siz hökümet tarapynyň okuwa geçeňizde bilim ministrligi bir blanka berýär. Doldurmaly, 3 şäher saýlanmaly. Şonu birinji şäher we universitet, Şanhaý şäheri Fudan universiteti, Şanhaý şäheri Jiatong universiteti, üçüncü bolsa Wuhan şäheri Huazhong University of Science and Technology. Indi men näme üçin Wuhan
Hayladım 3-nji, näme üçin Şanhaýda awardy aýdyp berýin. Sebä men okuw çaşny geljek boldum. Okuw salja adam ödem Şanhaýda okuw Wuhan okuýardy. Ve onuň öňe men bir Wuhan okuyan bir tanşym bardy. Şolam dedi, "Akçy Wuhan studentler üçin gowy, faýdaşy universiteti zat" diýip işeýdim, şonu faýladım. Indi men bagtymyň çüwen ýerine aýdyp berýin. Biz ýa-ni optional çewit medisina 10 sany bolup geldik. Aşgabatdan ikimiz. Maysa Huseynova. Olam edilmeňe üniversitetlerimi saýlady. Ilki hemme optional çewit medisinadaky okujak studentler hemmesine bir ýyl ýazyk boy, ýani dili hemmemizi Şanhaýda okutdylar. Başga da uğurlardan studentler bardy. Yani biz 96 studenti bölüler her şähere ýöne iminle şu medisina okujak 10 kimiz Şanhaýa düşdük. Bir ýyl dilden soňam olaryň 10 sara Çaňşa gitdiler. Biz Maysa bilen Aşgabatsky bolýan. Näme? Wuhan'a düşdük. Öýsaylan üniversitetinde o taýda az adam Öýsaylan üniversitetine düşdi. Bulam Allahyň bir maňa nygmaty, gudraty. Häzirlerim ýadymda şo gün. Garatykda gelme storiýam şulardan ibaret. Başga da soralarňyz bolsa arkaýyn ýazyp bilersiňiz. Indiki podcastlarymyzda jogaplar. Gatykan köp kynçylyk bolupdy. Gatykan. Haýtyndan başlajam bilemok. Häzir gelin 2017-de dolanalyň. 2017-nji ýyla gelemizde. O men hökümet tarapyna okuwa gelenimiz üçin biziň yaşayış çayımız muğut, okuw tölegimiz muğut, plusum aýda 2,5 miň yuan, 300-400 dolar öyle haýsan bize berilýärdi her ay. Şanhaýda okan nöwrüm avtomat bize berilýärdi. Bir gede kol çekýän bol avtomat sen kartyňa geçip durup pul. Şolla urly Hudaýa şükür viza bestirnem gowdy, bar unsum okuwa berdik. Finans tarapdan kynçylyk çekemiz okdyk şo döwür. Ýerden sağa 8-den 5-çe okuw bardy. Ve biz hökümet tarapyndan gelemiz üçin ay siz HSK egzamin var, siz sesiýeden geçmeseňiz boldy, siz bakalavra geçip bileňiz ok diýip molimler gorkudýardy. Gatlarymda gelen talipden duşlagan gorkudýardy we bir zada şükür etýän ýa-ni ştaýda berilejek. Näýlik okruženiyede bolsaň, senim şoňa görä bolýanyňa men şo wagt gözetdirdim. Çünki Şanhaýda okamyzda köpse Lewapdan, Mardan we köp studentler mektep okuwçy döwürler olimpiada gidip ýören okuwçylardy, olar diňe okamak bilenni. Emma başga şäherlerde de tanşlamyz bar, olar jaňatjam mekan okuw bilen däl olar. Biz bolsa öz taliplerimiz Şanhaýda okan krugumyz bilen ýarşy okaýardyk, kim näçe balalady, bir-birimizden galmajak bolup. Okuw sistemany aýdyp beren ýerden sagat 6-da 7-de turýan, 8-de sapak başlaýar. Ýagşam bolsa, garam bolsa sen hökman sapakmy sapak dämeli, wagtmy wagtyna sen sapakda bolaýmaly. Onan mäşum gejägarsa sen gelmedi hasabyna. Işeýdi 5-çe okuyan 5-den soň akşam naharyň ýemäne gelýän. Biz o döwürler nerede näme bar bilemiz okdum. Üýtgeç soň ýuwaş-ýuwaş Hytaý naharlaryny öwrenip, onuň gelip öýde özümiň bir zatlar bişirýärdi we olam köp wagt alýardy. Saat 7-8-de kitapxana gitjärdik. Kitapxana ona ýapylýan, onuň üçin şo taýda oturýardyk. Gelip ondan soň daňa çenne 2-3 daňdan 4 çenne okuyan wagtlarymyzdan bolýardy. Düşünmeýän ýerlerimiz bir-birimizden soraýardyk, garap bir-birimize gollaw bilen okadyk şo ýyl gowy. Bir zat aýdysym gelýär, men şu Başkentde okan nöwrüm. Başkent gürlemegem öwretýär speaking, hasyana grammar gowy öwretýär. Men Hytaýa gelemde men grammarim gowdy, speaking ýetenokdy. Men şoň üçin elmedam ofisde zat işler bolsa, bilýänler öňe sürýän plany sen inifçan gowa ýörmelim bilen gürleşip beräýdi diýip. Işeýdi ofislere gitmän şep haýyş etýärdim. Bar sen inifçil bilýän maňa molimler bilen gürleşmäne kömek edýärdi. Başda ýa-ni okuw başlamady sen Hytaýça da bilen oga. Ýa-ni şo ýaňyşlyk eken, gara çarakçylyk gürleseňem özüň ofisege de gürleşmeli eken şoňa gözetdirdim. Soňam bir ýyl biz gowja okudyk, HSK tawşyrdyk, sesiýa tawşyrdyk. Uje misal üçin sentябryň ahyry, oktýabrda okuw başlan bolsa, kimdir bir kursaşlamyň arasynda fevralda HSK tawşyran bardy. Men aprelde tawşyrypdym HSK 4-de. Garaz geçdim. Biz ýarym semestr bize dil okutdylar. Ikinci semestrden uje
Kimya, biyologiya, fizika, matematika okudu. Xitay üssü bilen bir bize gat agra misali bizim özümüze wagtymyz ýokdy ýani. Birinci semestr okuwa ünsümüz verdik, soň gyş kanykul bolan soň aýlanmana gittik. Ikinci semestr ýene nasy oku egzaminimiz diýinip uje okuw gutarmamyza bir ay galanna uje kanykul berilýär. Qarada egzaminler geçenden soň sen şol bir sertifikatdan alýançan kanykul ýalyk sen garaşmaly. Şo döwrüm Şanhaýa ekskursiýa gitdik, köpýerlere aýlandyk. Yani Xitay'a gelemde maňa diýdiler Xitay'da dizdaran ýok, Xitay'da plan zat ýok, o ýok, bu ýok diýip. Gelsem hemme zaten men kösenen 6 san çimedana geldim. 10 saniye dizdaran dalgaýdym. Ta koçka gittik ejem bilen durmuş çykça gyýza alynýan bukça ýalyk pul tratsetdik işi şo derejede kände 6 saniye goş özümem çöp 48 kilo. Näme götürmeli ejeme awratdan gyrdan. Gelem sam oglanlara gyýyr ýana. Oglan bolup maňa ay kimin eli boş bolsa zat etdik. Ýükledim sagaman näçe kilo 90 kilo bardyran. Açdym çimedan bilen. Sumka wa çimedan hemmesini ýokanyň oturun wapşe невозможно de. İlki bilen Xitay'a gelemede biz Pekin'e bir diller institutuna salla bir gün ondan soň awtobus bilen bize şäherlik mesalan Nanjing'e gitjekler bir awtobus, Şanhaý'a gitjekler bir awtobus şeýdip bölüp dada wagzal uğratdylar şeýdip Şanhaý'a açdyk 20 stan türkmen bolup. Indi kynçylyklarym barasyny aýdyp beresim gelýär. 2018'de men bakalavrymy Uhan'da başladym. Şo döwür okuwa gelim men pikir etdim sistemi kak Şanhaý'alyk. Stipendiýa aýma-aý geçerdi. Men stipendiyam bilen haçan alym Uhan'da okap başlanymdan 3-4 aýdan soň alym. Bulay 10 mäşine geç. Hemişe bu işin stipendiýa aýyň 10 mäşine geçýär. Menim elimde pul ýok. 10 mäş bol stipendiýa ýok, ofise barýan geçer diýär. Ikinji aý oktyabr 10 mäşe ýene stipendiýa molimde geçer diýär. Noýabr ondan soň stipendiýa ýok ýene-de. Şu bilýän adamlar ama aýtmanlar da barıp her aý planca çyslo arasynda registrasiýa başlaýar. 2 ýa 3 günlük şu çyslolarda sen barıp gol çekip adyň ýazmaly eken bu täze universitetde. Maňa döni hiç kim aýdanok. Garaz özüm soramasaň hiç kim onet bu net diýmeýär. Hemiş özüm soramar. Soran adamlamy maňa aýtmady. Ahiri gapdal komnatymda bir başga öňden okap ýören bir inostranka diýdi ki sen barıp gol çekdiňmi diýen. Näme goly? Her aý registrasiýa wagty ödümleýän gelen şo wagt officer gol çekmen. Şo bilemsem men ýalňyşmasam stipendiýalarym dekabrda alym ýani goşup aldym. Şolar aralykda menin pul ýok. Başga şäherde dogan mokýady onuň gar soradym. Soň men iki hepde ýalyk işledim bir ýerde onu o bardy hiç kim aýdamakdym. İş wagtym akşam saat 9-dan ýerden 7-çe näde. Huanyň feýga diýmeli. Yani gelen geçin diýip soň akşam bir bolýar pasudalar ýuwmaly. Garaz sen aýagy üstünde saat 7-den 7 bolýar. İş ýok amma sen 7-de gaýtmaly. Öýe baryp ýetişýän okudy. Suwa düşüp eşim çaşyp okuwa jirýardym. Okuwda da okudy. Ýatamak sebäp akşam pul gerek. Olam günüňe 100 yuan töleýärdi. 100 yuanyňam $13 şeýdip 2 hepden geçirdim. Pulum ýokdur ýa-ni alla gardalar ýa adamym ýokdy. Öýdäkilerde bildiremokdym. Hiç kime agrama salasym gelenokdy. Men şol ýaly adam birine agram salma halamok. Özüm aýaksyny durmaýan gowurýan. Işogun avariya boldum men motorum mady. Motor näde boldum. Bizim täze gelen kampusymyz şeýle beýikli pesli ýol. Ikkadaten tigirde sürýäňe beýge galmak kyn bolar. Ýaman erbet ýadydım. Pul garzalym men motor alym. Sen işede motor işiň aralygam daş bolanjy motor gerekdi. Bir günüm işe gelýärken avariya boldum. Bir maşin geçip barýarkam. Taksi aňyrsyndan adam aldy. Bu gapysyny açdy-da. Ýanky gapyň ucu aýagymy tinçdi şeýdip. Qanad ayam otayda Xitaylardan pul almalarym öýdemek akazaty bir zat görse Xitaylar seni köpse gaçyk gitmeseler çykdaýjyň çekýän ekende ayagym aksaklap işe gelim. Şonu da sen ayagyň agyr ýa sen aksaklaýaň diýip otur diýmediler. İşledip pistolet. Bir günüm erwet gripladım dümöwli. Pram gözüm ýaşyra. Şonu da maňa soğuk döwdüm gyşda. Şu oktyabr noýabr diýene pasuda ýudurdylar.
Hiç kimin bärde sana ýüregi awanyň şeýle bir kyn günler başdan geçirdim. Uje şu semestrken okumy ünser bilmedim. Köp egzaminnamdan soň waka ýykylyp başladym. Garaşar ýalak bir kynçylygym düşür. Esas kynçylygym şol. Näme kynçylyk? Kän kynçylyk boly. Ýene bir kynçylyk karantin döwri. Awa, karantinden bilýäňiz Wuhan'a başlady. Menem imene şu virusyň dören toçkasynda ýaşadym. O wagt edilýän rağmyza bolupdy. Şu bir bazardan bir zat tapdylar, ýerganat menäme. Edilme üniversitetimde 2 kilometr zat aradaşlygy. Virus karantinde uğruna Türkmenistan'a aşıp bilmedik. Apşagada galyk 5 aylap gün görmedik. Apşagamyzyň aşağı howlucukda o wagt garaçbarym Wuhan'a gelemde bir ýyl Hwajong University of Science and Technology'da okudum. 4 ýylymda medisinski kampusa göçürdüler. Olaja başga kampus, o taýda medikler bar. Şu taýda ýaşan apşagamyzda bir şeýle türme ýalyk bir zdanie, diňe howlujuk we howluň içinde bir magazin bar. Bartydan aňyrsa şu kampus, şu kampusda çykarmadylar. 5 aylap gün görmedik. Şu döwür öýde çörek pişirip satdyk, lapşa, işlekli. Şeyde biznes etdim, öýüň içinde pul ýok sebäbi. Hytaýlaň berýän nahary, günne tuý, olaň berýän naharyň hemmesini sen iýip bileňok. Şeyde biznese başladym. Ýatman akşam hamir edip, lapşa işlekli edip, gara şeyde türkmen naharlar edip, gruppa şeyde apşagada da satyp şeyde öz günüm görüpdim, şu karantinne urlaram. 5 aýdan soň açyş ýerden hat neme wüdümleýän geldi, çykdyk aşağı. Birinji gezek poçta gitdim. Açılana, kavarat açılana. Poçta gittim, çıkanımdan elimde menek zatlar ördü. Şu günü görmän, vitamin yetmän bolýan. Bir çıkanımdan menek zatlar hayran galmyşyn. Men surata dalypdym. После этого menne dermatologicheski kojny заболеваниялар başlady. Enamda pitnolar örüp başlady. Garaz olan bir kynna urdy. Ýene bir kyn zat. Kynçylyklar. Men ilmidamy egzamini öňde oturýan muallimim geçýän tarapynda ýaram bolum çepinden geçip bilýär, ýa-da saňymdan geçip bilýär. Hemişe de öňde. Waka oturýanlar bir zat eýtýärler, şpirgalkaly geçýärler. Men çağa egzaminlerden geçip bilemokdym we gatykän egzaminlerden ýykylym. Okuw gutarjak ýylim 24-25 tane egzamin tapşyrdım ýanwarda. Представляете? Ece bular ýalyk okuw ömrüme görmedim dedim. İlk Şanhaýa gelemde. Wuhan'a gelem dedi. Ece näme üçin men garamaňla edip ejeme jaň etdim. Men näme üçin ece men garamaňla, näme üçin men kursaşnam geçse eýtýär, men geçip bilemok diýip. Okusamam. Inanýaňyz anatomiýany 4 gezek tapşyrdım. Histologiýany 6 gezek, statistika 3 gezek, Latin online tapşyryp ýykylym Latin egzamini karantin döwründe. Latini 2-3 gezek tapşyrdım. Gara okuyan egzamini okumayan zadym düşýär. Onu ahry insan kursaşlamdan sonra siz näme? Misal üçin siz şu zadyň jogabyny bileňizok. Näme ýazýaňyz diýsem, akazypsa liste boş goýanoklar eken. Men öň ýalňyşym şu soragy bilemokmy, boş goýup gitýän ekenim. Akazypsa şu bilmeýänem bolsa şu liste doldurmaly eken. Soň 4-nji kursda biz internship edip başladyk gospitallar. Şöyle bir praktikada bir muallim diýipdi-de, bilmeseňem listiňi boş goýma ýaz diýip. Olam bir okuwçylaryň şöyle egzamin barlaýan eken. Şobol. İnsan kıyılım men gutoraýmaly şu ýyl. Gutarmasam indiki ýyl maňa stipendiýa ýok. Okuw tölegim mugdal, garaz özüň tölemeli. Şeýdip şolaň aýtmagyň esasyny listem dollar başladym. Şu 24 egzamin bilmesem geçdim. Iň agyr egzaminim OSCE bolana, живой egzamin. Fiksana gapy bola, bir gapyda her bir gapy kompýuterin, ikinji gapylarda uje professorlaryň özleri oturýar, живой, sorag jogaply. Sen olara diagnoz goýýan, wagt etýän. Şu taýda OSCE egzamine bilýän zadyňam kelläňden uçýar. Geçmerini etdim, onam geçdim. Men esas kynçylyklarym şu de we ýene kynçylyk diýenim, adam tanap bilemokdym men. Düşmanım, как всегда, köp bilemek näme üçin.
Adam tanan bilemoqtum, Türkmenimizde bizime gülüp arkanın gepetkenliklerini eşittim. Yani şu gepetken adamların henide men gatnaşan, akşam deyteler menim canı yani. Qaraz ya bir şey vнимание geçen geçti. Pus moş ini düşünenlerlerim. Olar yani bir adama barıp sen men hakkında şu gepi edipsin demedim hiç faqat. Allah tavsirdim bol hadira men bilen gatnaşmaklar köpse devam etdi, köpse radetti. Qara şu real qiyinchiliklar. Ve yansın qaytalaman yani yankı egzaminni okman bir dadar doldurıp yazın. Biz bulan bir size bir näme? Life hack. Men Xitayga gelish tarixim, baştan geçiren qiyinchiliklarım shulardan ibarat. Başqa dekan, aytmani gurun qattikan. Siz bilen bu men sirdash boldum, doğrusu içimi döktüm doğrumu? Gurun da şolim qattiq geldi. Men şu doğru yolladım bilyan. Nesip olsa gelecekte hasım o perdaçlar tayinacak siz bilen. Indi men şu vaqtda näme işleyen, nälik viza bilen yaşayan, häzir näme dip ýörün. Nähili kärim ma, şu barada bilesiňiz gelse, hukman ýagdaýda bu vizamy laýyk goýup kommentariýalaryňyz bilen meni gollamaňyzy unutmaň. Nälik soralaryňyz bolsa, ýazyn kommentarda men iniki vizalam şoňa görä alyp barar. Nesip bolsa, hoşlaşmak vakti geldi. Menem ädir öýe gitmeli. Ona näme özüňizi gowja seredin näjeýüş. Meniň bir ýalňyşlygym size bir sapak bolanlar dip umyd etýän. Sen maňa häzirlerem sorag berýärler-de medisina gelýän studentler nädip egzaminden geçdiň, nädip düşündiň zat dip apşedy men bir zat aýtmandyr size. Maslahatym täze gelýän studentlere birlenji ýylyňyzy bar ünsüňizi okuwa beriň. Şu bir ýyl okumasaňyz, bolly siz soňky ýylyňyzy ýitirýäňiz. Bir ýyl okap gazansaňyz, siz Xitayda şa nanan maňa köpsek ýalňyşlyk goýberýär bir ýylyny ay boş wagtlaryny, boş saatlar sarp etýärler we soňam şu depkine gitýärler özlerini düzedi bilen oklar. Şoň üçin birlenji ýylyňyzy okuwa ünseriň soňuna kösenmezýärler. Ve medisina okujak studentlara maslahatym öz açdyk okaňyzda mene türkmençe, orsça, inglizçe koýardym. Xitayça kän okam okdum. Xitayça haçan okoýardym. Egzaminim bolýar. Mysal üçin egzaminden öň materiallaryny alýardym-da. Egzamin golaýlak gelenine bar wниманием Xitayça berýärdim. Doýata ba samostoятельно bir zat düşün okajak bolsam men şo zadyň переводын tapýanna rusça ýa-da orsça şo tema barada okap şey dip düşünýärdim. Yani sen eger de gonu Xitayçadan перевод etjek bolsa, это невозможно. Men häzirim arhivimde dün Instagram'da arhivimi gördüm, surat vizalamda bad men nädip okapdym, bolmasa arasynda şolar size görkezýän. Невозможно просто sebäbi Hans dilen zat, otornyksy gatykän. Şoň üçin da öz açdyk. Короче, Xitayça tema adyny alýaňyz, inglizçe ýa-da orsça ýa-da türkçe ýa türkmençe перевод edip şu tema barada özüňiz informasiýa ýazyp okap öwrenýäňiz. Egzamin golaýlany bolsa diňe Xitayçaňyzy söýleýäňiz. Şeýseňiz gowalar. Ona näme? Köp sag bolun we wagtyňyzy aýryp men dinleýäňiz üçin aýratyn sag bolun. Indi kepde görüşler, hoş wagtyňyz.